Şu günler Türkmenistanyň harby gullugy ýazgy çagyryş mewsimi dowam edýär. Ýokary bilimi tamamlap, goloýda daşary ýurtlardan dolanan ýaş ýigitler karantin möhletlerini tamamlanlaryndan soňra destine harby gullugy alınıp gidilýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä mart aýyna Täjikistanyň apreliň soňky günlerinde Özbegistanyň gelen raýatlar karantin döwründen soň harby komissarlyga çagyrylýar we destine harby bölümleri alınıp gidilýärler. Karantin möhletini tamamlap gullugy çagyrılan ýaşlar habarçynyň maglumatlaryna görä Täjikistanyň we Özbegistanyň ýokary hujaýlaryna we kollejlerine bilim alýardy. Olar okuw möhletini dogry tamamlan ekeni. Türkmenistanyň nowatdaky harby gullugy çagyryş mewsimi 17 martda elan edildi. Harby gullukdan boşadylmagy hukuky bolmadyk raýatlary gullugy çagyrmak we möhletini tamamlanan raýatlary gullukdan boşatmak işleri iýunyň ahyryna çenli dowam eder. Habarçynyň maglumatlaryna görä şu günler pandemiýa sebäpli halkara gatnawlaryň ýatyrylmagynyň netijesinde odal ýokary okuw maksady bilen daşary ýurtlara çykan harby gullugy okuyply köp sanly Türkmenistany ýaşlary ýurdu dolanyp bilmeýär. Onsuz hem Türkmenistanyň orta bilim 12 ýyllyga geçileli bäri habarçynyň sözlerine görä ýazgy çagyryş mewsimi kyn geçýär. Geçen ýyllarda Azatlyk radiosy orta bilimi tamamlanan ýaşlaryň mektep partasyndan harby gullugy alınıp gidilýänlikleri barada habar berdi. Türkmenistanyň 2013-2014-nji okuw ýylyndan başlap ýurtda hökmany orta bilim 12 ýyllyk okuw maksatnamasyna geçirildi. Ýöne munyň ideýany 2016-njy ýylda ýurtda orta bilimi gaýtadan 10 ýyl möhlete geçirmek barada maglumatlar peýda boldy. Türkmenistanyň ilkinji gedek 12-nji klasy tamamlajak ýaşlar häzirki düzgün dowam etse 2025-nji ýylyň maýyna uçurulmalar. Orta bilim alýan ýaşlar iýun aýynyň soňky günlerinde harby komissarlyga çagyrylyp soňra şol ýerden harby bölümleri alınıp gidilýärler diýip bir Türkmenistanly Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Iýun aýynyň 11-nji synp puturan okuwçylar harby gullugy alınıp gidilýär diýip ol sözüne goşdy. Türkmenabadyň harby wekilliginiň bir serkerdesi Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim gurrundaşlykda harby gullugy çagyryş mewsiminde gullugy çagyrylmaly 18 ýaşyny dolduran raýatlaryň sanynyň ýyl-ýyldan azalýanlygyny gurrun berdi. Türkmen häkimetleri ýurdun ilan sany barada takyk sanlary ma'lum etmeýär. Ýaşlar daşary ýurtlarda ýaz paslaryň nowatdaky çagyryş mewsimine gerekli ýaşlary zordan harby gullugy çagyryp plany dolýar diýip serkerde sözüniň üstüne ýetirdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä Özbegistanyň we Täjikistanyň ýurdu dolanan studentlerden jemi 250-den gowrak talip harby gullugy çagyrylypdyr. Öýe dolanan ýaşlar ýurda aýak basanlaryndan soň karantinden soň harby gullugy alınıp gidilýärler. Şol bir wagtyň özünde habarçynyň maglumatlaryna görä ýörüýte howa gatnawlary arkaly ýurdu dolanýan harby bilýärdi bolmadyk ýaş ýigitler derhal harby komissarlyklar tarapyndan hasap alınýarlar. Türkmenistan erkek raýatlary 16 ýaşdan soň harby hasap alýar we 18-27 ýaş aralygynda olary mejbur harby gullugy çagyrýar. Harby hasapda duran raýatlar ýaşaýan ýerlerinden hemişelik göçenlerine ýa-da 6 aýdan artyk möhlet bilen daşary ýurda gidenlerine harby hasapdan çykmagy we daşary ýurtdan dolanyp gelenlerine 2 hepdeniň dowamyna harby hasaba durmagy borçludurlar. Galibertede Türkmenistan ynanjy sebäpli hökmany harby gullukdan boyun gaçyrýan raýatlary alternativ gulluk mümkinçiliklerini hödürlemeýär.